Salam Türkmen iyileşlerimiz. Ben Doktor Azat, Türkiye'nin İstanbul şehrinde Esenyurt rayonunda hususi bir больницада işleyen doktor olup internette bir yalan haberleri göremden soň şu videonu düşürmeni özüme karz bildim. Sebebi Türkmenistan'da koronavirüs bar ýöne hökümet bunu gizliye şeklinde haberleri gördüm. Bu haberler yalan. Sebebi Türkmenistan'ın Sağlık Goraýyş we Derman Sanaty Ministrligi Dünya Sağlık Guramasına bağlı bir ministrlik ve her maglumaty bildirmek, açaçan görkezmäne mecbur. Şoň üçin Hudaýa şükür ýurdumyzda koronavirus ýok. Sebebi toýlarymyz dowam edýär, sadakalarymyz, Oradayyn agzaçarlarymyz dowam edýär. Aslında buýsunmak gerek, bolmak gerek bu zatlara. Çünkü Türklerde bir söz var da, ýigidi öldür ýa-da hakkyny ýeme diýip. Şoň üçin mene döwletimizde koronavirusyň ýoklugyny, bu pandemiýa girmänligine beýinýär. Şoň üçin sizden hem haýyşym, bu ýalan habarlara inanma. Sebebi eger çıkmasın, çıkaýanlarda da bizim Sağlık Ministrligimiz Dünya Sağlık Guramasyna bu maglumatlary bildirecektir. Sağ olun.